Assalamu alaykum, ahwan vatandaşlar, izleyicisler. Aýratynam men YouTube kanalymyň agdy dinleýijiler. Şuň azaz sesim biraz gyragrakdyr, sebäbi dün bir dagda söýüp edemdim. Azaz üşedim. Aşaňdan kommentariýa ýazyp oturmaň. Sese näme boldy? Ýaraň okudy. Gowy näme gepleşiň bir wagty bellänen soň ütgedem bolanok, düşürmem bolanok. Sebäbi bir topar gurnaly otýar. Elbetde bu näme geçmeli ýolum täze sanyna. Yurdumuzda gün saýyn sagat saýyn öz dörejilikleri bilen halkyň içinde ornan tapan aýdymçylar kimdir öýdýäňiz? Aýlary Aýryba söýledi Turan Oradow. Näle adaylaňyz? Sağ-sağmy? Assalamu alaykum wa rahmatullahi Wa alaykum assalam. Näde ýaňyz? Sağ? O Hudaýa şükür aýlar syzap bolsa. Öýdemi? Gatdy görýär töleme, o täzekler edýäňiz kiňden birbirine baglanýar. Ýüregine zat ýok bıçagan. Taşynna. Indi mena aýlara Turanykdy berjek, dogry-damy? Gepleşigimden 8, 9, 10 boş haýsyn saýlaýaňyz. Sany. Mene 9 ýa. Menim erkek adam näme diýse şol näme bolsa Ýa-ni? Ýalňyz oturan kimkä? Berekella. Onu 9-njy sany. Gonca men wapsi hiç ýalyda şermene da berdim. Turan näme diýse şodur. Gowy kene. Olamy stukka diýen 8 san bolasy. Ýöne türkmeniň bir gowy sözüme wa 9-yň düzü bolsun diýip. Ana bolma. Nälerek görýärmi? Ayni 8 bolasy. 8 bolsun. Onu 8 bolsa näme mehribanlar gepleşigimiň myhmanlary 8 diýdi. Awa 8-nji sanyny Şu an Turan näme bolsa şo bolýar diýen adam. Aýynda 8 bolasy diýip. Awa sebele Allah Etdi ýene de. Awa. Bu näme myhmanlar gepleşigimiň 8-nji sany bolýar, 8-nji sanyny ýürüýtne Selimhan restoranyna ýazyp edýäs. Netibeden bir gepleşiň başynda men biraz begendireýin. Şu gepleşigimi tomaşa edýän bir näçe myhmanlar aýratynam telekeçiler bir hormat goýup ýer gepleşigimde hormat edip bir sowgat uradýarlar. Şoň üçin ikide de sowgat uradýarlar. Ilkilene ýakynýor kampaniýasy aýlara ýakynýor syýagatçylygym açyldy, daşaryutlara taliplerim okumany gowy giňden bir ýardam edýärler, uradýarlar. Daşaryda gelenje desin gelýär. O da attırdı. Sana değişti de azat şartım. Nesibetin ikide de o içine näme salanlaryny bilemok, beni gepleşiň myhmanyny aýtdym. Awa nesibetin inni ikinji tawatmydan aýratynam ne denanlary değişdi. Kusna eýneskler dukany paragat diýdi, ikinji gatynda ýerleşse. Men öýle gepleşdi aýdypdym myhmanyň ulanaýjak, eýjak zatlaryny urat diýdim ben. Aýlara dedim, aýlara şunýalar geýýändir, ýok diýme diýdi. Aýlar ýok diýme hiç aşağı. Bunu ýa-da düşüräýin. Indi şumat näme diýdi Gonca? Oňadyky sowgat tutdy. Men bolamyn pikir etdim. Bakylyk edip. Der şunu der. Bu sowgatdan bar ýürüýte, siz göz maşgalaryna uratdylar. Sana bolýan nädir geýjek bolýar. Hawa maşgalaryna. Doýduruň öňünden öýe baryp geýjek bolup adara alyp oturma. Husna eýnekler dukanynyň adyny siz maşgalaryna hormat edip uratdylar. Hormatly olsun. Sağır myhmanlar, sowgatdan nesibetsin, goýaýyn. Gideňiz ýadyňyzdan çykaryňyz ýokla. Ýok. Aýlar ýatdan çykanmaz. Seyleme. Gatdy. Umuman hormatly myhmanlar gepleşigimiz bugün näme onu 8-nji sanyny başlaýar. Ilkülen denan maşgala bizim türkmençiligimizde denana aýratyn hormat goýulýar. Bu gün orta aýlardan başlap aýlara ilkülen men öňkän gepleşdi göremok. Ya okan gidemok gepleşik. Aslında şular ýaly bir erkin dörejilik gepleşige gatnaşyp gördüm da. Ha, başda sonunda başlaýan wagtym Akkepter, Mergana alyp bar. Ha, Mergana alyp bar. Şonda bir gitdim. Soň bilmem ýa. Ýöne men dogry göremok, näme? Ha, gidemok ýani. Şoň üçin bir gepleşiň başynda öňüňiz bardy iskinjek ýöne gysgaç tanıştyryp geçsin bir ýerde dogrylygyňyz, näçe maşgul ýöňüňiz başgalaryňyzda da bellek geçsin, onu dörejilige geçirirler. Men Aýlar Baýryeva 1996-njy ýylda Aşgabat şäheri dowlum. Synaty 2021-nji ýylda başladym men. Toýra. Ha, 5 ýyl bolýar şu ýyl nesip bolsa öňümizde. No fevralda 5 ýyl bolýar. Öň konserwatory oňa buňa ýyşady, gatnamadym. Söyleme.
Öyle şu içimde bolan hawa, çağırlıkdan näre bolan hawa. Mümkinçiligimiz ýokdy da. Mümkinçiligim ýokdy taşny. Düşündüm. Şolar ýaly. Başça näme Özüňde maskara näçe dogry? dikçä, iň ular men hawa. Aha. Bir oglanjygym bar. Düşündüm. Iň ularym men. Şolar ýaly. Düşündüm, dogry. Näme oňa sen näme jetdiňiz? Ama sen öz kärim bady meňe. Näme kar? Sewda. Biznes. Biznes hawa kanyasna. Bady. Ýöne dogry başladyňyz başlangyzda. Hawa dogry adamlarla işleş başladym. Başlanymda dogry adamlarla işleş başladym. Begen ýani nesibedir de bilmedim. Onça adam ihlas etse yürekden. Bolýan eken. Bir zat boldy, aýlar näçe ýyllap sunwata zähmet çekilýär alganya sen bir hemme zadyň halk köpçülik kabul edip baraýan. Ýöne siz giýreňizde sunwata giýreňizde özüňizi gyska wagtyň içinde ikrar etdirdiňiz. Halkam kabul etdi. Kabul etdi. Biz aydymçy, kim bilen aydymçy, halk bilen elbetde. O kabul etdiler. Her bir ädimimiz bar, dogrusyny aýtsamçy, titrep ädýärse, sebä halkyň gözünden düşmek günü bir şylçok da. Aýna o aýtsak aýdym halkyň bir ýüreginden turmaly. Diýjek bolýan. Gaty inçe ýol. Birden bir dady ýalňyş edäýmäň, şo pikirlen şolar ýa. Ihlas etdim. Dogrusyny aýdym, giýjäm günniýdim, magarbymy işledim, kän işledim. Sunwata başlamdy. Hemme maýdymçylarym kän bir tanap baram okdum sebäbi hawa. Şolar ýaly. Ýöne Allah'ım da bir şükür uğruna oldu gitti. Gatgoy. Tanalya. Gatsa bolun. Inni Turansa bir tenem özüň barada bir gysgaç bir bellak geçdi. Onuň dörüjlügi içkin giýersär. Bu gepleşiň aslynda da Turan aýlara hormatly arkadaşlar gahryman serdarymyz halipa şäherlik ýolundan açyp berdi Türkmen halkymyza. Şoň üçin şu ýene bir gepleşiň geçilen ýol. Ol halipalar İsa'dan halipalar 20-25 ýyl İsa'dan sunwatda adamlara degişdi. Bulum geçmeli ýolum näme bir näçe ýaşlar tomoşaçylar haýys etdi. Bir ýaş aýdymçylary, artistlary, sazanlar, umman ýaşlyň wadişgärleri bardy. Burada açaý diýip haýys eden soň açdyk ben şonu. Şoň üçin näme halipa şäherlik mekdebini ýeňden açyp beren soň bizim näme şoňa esaslanyp Gonç Allah nazar tapar bilen dörüjlüğimiz dogam edýär, halkam gowy kabul edýär. Ýene Turan zaten bir içkin bir özüň bilen bir tanışdyryp geç, gysgaç durmak gerek. Benim adım Turan Oraziv. 1993-nji ýylda Aşgabat şäherinde doğdum. Özüm kiçilikden dogrusyny aýtsam, kakam neresi dutarçydy. Kim diýerdir kakam? Aýny edil nähil aýdyn bar, köpçüligi zada çykyp çalanok. Düşündüm. O bar tohumuzda. Onu 5 ýaşymda eýamen dutarçaly bilýärdim. Arkaň dutarçaly aýdym. 5 ýaşymda. 5 ýaşymda viza telefonu berýär. Böyle. Onu Muskan mektebi atmadım. O Muskan mektebi Arsanatdan atmadım. Tuğlama. O Muskan mektebi bilýär. Ara depem salýadym goşan genazlarda. Zatda depem salmana gidýärdim. Tuğlama. O 2010-9-da zatda. Onu Nurullah Jamady agam neresi olan dutarçydy. Onu depem salýady. Onu men aralykda aýdym saat taşladym polny. Giýdeji bolmadym näme boldy? Ýok, giýdejiden näme gurum. Bilemok Nurullah Janam aýdym. Onu ejemem birine başga bir da käreden, birine başga käreden ise o dinler. Onun aralykda bir saç bilen meşgul bolmam adetli. Ondan soň 2021-de saçam ýöne Turan gowalýadym, menem barýadym. Kynandy meni sunwata başlana saçlat diýip. Eksen. Sunwat eger bara düýüne ganyna baý bolsa gitjek kerim ýok. Eýsem. O esas halifamam Kerim Urban Aliýew. Onuň Nurullah Jan neresi 2021-de ýok boldy. Onuň şoň näçe bir essem bolsam mady, arzulary bardy. Onu ýerde ýatmasyn ýerinde. Ýerde ýatmasyn diýdim. O nohurlygy aýdymam daşy şoň proýekti, şoň aýdymy. Şeýdemi? O edil bir
2 gün yok olmağından öň ýany şo nohurlygyda kliwe gidelli ýotýardy. Düşündüm. Senariýasyny düzüp zat edip Öylemi. kliwin şöyle ýotýardy, onu şolar ýaly waka bolup geçdi. Ondan soň benim kän pikirlendim. Men dedim, şunu dedim, izin ýöretmesem dedim bolmaz o dedim. Dedim näçe proýekt bar, isem moýsam mady ýaňlar galyp bar neme dogratda özüň bilýän. Aydy bar. Soň ýypsyň diýer. Ýa, Sen ýa, bu ýa. alkydy. O şeydi, benim şu 2021'de konkretne geçtim aydım sağda. Amıklı, toylarlam. Indi ikiniz näçe gabatlaşdyňyz? Maňlaýym garaýabat. Wahy, ha? Teklip Näyi bolar? Turanyň tarapyndan geldi. Şeýlemi? Şeyleme. Hawa, Turan burun bakameýje şoda bir aýdym ýazdyr ýa. Aydım. Maňa da jaň etdi. Aýlar diýdi, gerek bolsa diýdi, gapyňda ýatyp turaň şolaýdym duwa diýdi. Aýdym men bilen. Sa ser aýrylýan nädir aýlar? Aýrylýar kaldyr. Onu Aýyrmaň, dogra dogry. Meni Sağ diýdim, bir gılaw wa. Ötedim bölme de Turan. Şunqyn böljek şu wa. Aha. gatşermen. Kaç şermen nogulaw. Ödüni var. Şuna söz maňa berilýär. Neme orkajak golýar. Maňa berilýär. Söz bu tarapdan gidip bakadym. Şağa var. Men filgurlaryny kesmedimmi? Aydım yok diýip bara teklip etdim. Aýlana Men narman otyp. aýdym. Ýöne sözüm bölme de Turan. Men şulgurlaryny hiç bölün. Näler Şey akylly diýdi. dinläp Men duranlar. siz bilen uğraşan aýdym. Aha. Onu maňa şey diýdi, burun geldi. Aýlar gerek bolsa gapyňda ýatyp turaýyn diýdi. Hyzmatyň edýän ýöne şolaýdym duwa etmeseň bolanok men bilen diýdi. Aha. Menim seyredýän nefsim agar ya. Beýnendim da, O beýnendim. giýje ýatda tursa diýür. Telefon meseleden proposyonu Turan. Ay bor Turan dedim goňdan ýykma beýip ýöremi horlan gidip barýar. Onu men aýtsam bolýar. Yo duran ta garaş. Onu Dur birmi? dinleme sana da geçirecek. Aha. Onun burun eli güllü geldi, burun naharlı geldi. Böyle Turan çıktı etmedin. Klip edersin o çıktı derdi. Aha. Şeyden klip düşürdük. Haýsy klimi? Yeketek. Yeketek. Aydım adam yeketektir. Ha. Önüne ödüm bakaver. Indi siz teklip edeňizde näme gasap etdiňiz? Nädiň aýlary däle aýdym çygylanmaly käne. Ha. Yani Ben öyle düşünmedim. ara bir narman aýdym yok şunu oda ýürende. Ha. O nefsim ağırdı şunu oda bilýän. Bara wa senem O näme? aýyp Ýüregiňi şağa, jyýda narman aýdym bilýän. yok bir o ýağmur galjak bolýar da şunu narmanca bir aýdym bilen klip edelim senem dedim awraýym o bolar dedim. Bulan o birini zat etdi. Giýje uny jaňalyp edem zokmy klip edem zokmy açan aýdym. Ha size teklip etdim bulan bilni klip edenler de. Onun ahir klip Şey düşürdüm. bunu klip düşürdüňiz ha? O şey klip düşürdüm. O goýýardy bu da. Ha o gördüm men o klibi. O. Gowurupdyr. Ilmi ikinize de bir zada edin. Men ol öýet pikirim kak hem dinleýijek köndüm restoran okumunda ikinize gowup bara. Ha. Gowup bara näme üçin sizin aşky ikinize ýüzüňizde de meňdeşlik we boýuňyzda da meňdeşlik we sizin otuňyzda da meňdeşlik we bundan beýle ikiniz bileleş bir işleteňiz gowur üstüne we ýetirdiňiz. Ne şu wagt nesip bolsa bizim planımızda o şu wagt gelýän toýlaryň kimide bile öyle köpüş. Maňa durup öyle daşynanam aýlar okman tutýarlar sağ. Niyetimiz şular ýa grupda bile çykmak o bile aýdymamyz ama Gowy. aýdymlardan köpürtük şu wagt. Stoparlar bilen gidýärmezden sada ne? Sada olanlar hemmesini tanýan. Gruppasam yüz gözlerde de ýygyr şeýle bir gowdap. Käbir gruppa bolýar bar ýa. Türk diýerlerde çalma. Kä gruppa var ýa şeýle bir priýatny iş seçmek. Şonu aýdarsyn meýle başlatyň. Men gruppa hiç şaşan kim maşy gelsin, kim aýdymçy gelsin. Sada ödýärler gruppa Turan. Yok man Bolmarsam şada. Emmesine durun ýa. Yok man durun. Diýmesem hem durýarlar. Sağ bolsunlar. Sağ olun gitti. Diýmesem hem durýarlar. Sağ bolsunlar. Gaty gowy. Sebebi atoýer biz gruppa tutda. Men aýdaýyn, aýtmaýyn. O taýda men gruppam bolup gidýär. O Turan gruppasyny tutdyk we muskatlary ýok kendiseler därler. Ne de şu gowy pikir. Men käbir toýlarda bilen alyp barjy bolýar. Gatnaşýar sonun bir ýeriniň gruppasy bolsa, üstünden goşmaça mehman aýdymçylar gelýärdi. Aslında gyýyldylar bir sagatdaýyn ýa oglanlardan ýa men atlaryny aýdyp oturmaýyn bärde. Köp sadan aýtlar türk gidýär. Ya blokçudur ya dipçi turya, ya skirpacı turya.
Awa ýöne men ýeketäk diýip aýdyp biljek. Meşhur aýdym sen Mekana taýpyň grupasy bar. Ýekejeden turan oken. Diýjek bolun. Gatmala des. O soňam sebäbi näme? Baş tutan, Mekan baş tutan olupdur. Stadionyň köpsalamadan örnek. Aýdýa, kim bagşy gelse turmak bolano. Turan emede şolar ýa. Diýjek bolan baş tutan, şo kontrol şondan gelýär. Diýdimi? Diýdi. Şoň üçin ol nemeden näse olar turmaýa. Gowşar. Sada näçe dogruda şo pikir goýuny, tuğrama olanlar hemmeden begama ýol kursdaşyn, tuğrama hemme diýdiler, janlar tawazyn olanlar, Rusik bilen namara, näçe bilişler guruhawatlar, ha Rusik. Janlar tawazyn, awjam hemme diýdiler ömrüňizde. Onu men näçe teklip bar. Köp bir bile ýerine ýetirseňiz, näýlep görýär? Näýle aýdym aýtsak ilki? Son kaydym aýdym. Ha, in son kaydymyz. Afterski. Son kaydym after. Sevýärdi. Şonu ýerine ýetirär. Gato näme? Sahna dedim ki Allah yarına. Her gün bilerini sen bilemem. Rasmana çenli uçuramadan. Bilen senin nemen ki, menen ne sen ki. Samuna, ben samuna çenli. Her gün bilerini sen bilemem. Ben rasmana çenli uçuramadan. Bilen senin nemen ki, menen ne sen ki. Samuna, ben samuna çenli. Duydum başta sen hemmeden başka. Yüreğime sandım seni bolmaz yalı daşta. Her ölün isi başka, yönü senki başka. Sen varsan yanımda inni kıymınlarım daşta. Döneyim adıma, yine vadım bulup yetiştin ben dadıma. Övümü yitiryedim sen düşüp yadıma. Inni sen ömürlük yanımda. Seni sevip düşündüm durmuşum manidana. Inne yana doyup bilemem, gülüm senin iyisin var. Her gün bile inne sen bilemem. Biz kasmana çenli uçalamadan. Bilyen senin emen ki, menen ne sen ki. Samunda, samuna çenli. Her gün bile inni sen bilemem. Ben rasmana çenli uçuramadan. Bilyen senin emen ki, menen ne sen ki. Samuna, ben samuna çenli. Sen yakıta Aylara Turan. Bakamadı show. Seni dinleysem avadan kanyonu. Sen yekete Anana indiysem sönürken yanı. Sen yekete Şeyle olmasa bilmedim sana sen yakatak. Men inanmasam söylemedim seni sen yakatak. Yok sana karetme bile de hemelerin gözü seni. Yok halıma yanımı bile diye sen onlara yüz verme. men günahkardan olanın seyredişini bana göze düşünü. Men sebepkardan şeyle görmeyi borçuma. Değme sevilmesin görsün hemme Değme hemme düşünsün yürüm sen kedine. Seni dinleysem avadan kanyonu. Sen yekete Anana indiysem sönürken yanı. Sen yekete Şeyle olmasa bilmedim sana sen yakatak. Men inanmasam söylemedim seni sen yakatak.
ey bolşuma. Değme değme değme, sevmedi görsün hemme hemme. Değme değme hemme, düşünsün yürüm sen kedine. Seni dinleysem avadan yana sen yekete yekete yekete. Ananayın diysem sözlerken yana sen yekete yekete yekete. Şeyle olmasa demedim sana sen yekatak yekatak yekatak. Men anlamasam söylemedim seni sen yekatak yekatak yekatak. Sen yakatak. Sen yakatak. Aylar arasında hem için ayırat değil mi? Aydımı sayladım. Sınıfı sayladım. In olam sunut bulam sunut Bravo. men большинство yani diyecek olyanım Hı hı. aktörstva has ve vatim kenti. Söyle mi? Hava kinosfera Nüzün diyecek kol vakti şu an. Ünseriyan olsanız köp nemem aydımlarım başka senaryolar başlayanlar. Şonu özüm söýüp ýerine ýetiren. Şu içimdäki aktörstwanym birazjyk goşaýyn şotak diýip. Onu olam sunat bulam sunat. Aydym aýtmanam oýarýadym. Onun durdu bilýänler, durdyny köneden tanýan. Bir on durdu diýdim, men aýdym aýdasym gelýär diýdim, men diýdim. Kömek edek, ne köplenç bolar, bize kän ýazýarlar, ýaş inni öskelýänler. O yaş kıyımlar. O kömek eden aydym çoğulacak, haýys kömek eden, nirak edir şolar ýalak ýagdaýdan bizim geçdik. Bir bar kalkmana gapymyz ýokdy. Näde başdan ýanyndan bilen ýokdy. Onun durdu köneden Simeyni tanışmaz. Onun durdu diýdim, men aydym aýdasym gelýär. Gayrat edip kömek eden. Ey böyle men ýanky alyp gitdi neme? Timur ornuň ýany birazjyk çarla da etdi. Ay o wagt doğru diýmeli. Hiç ýylak men gatnan yerim ýokdy. Ýanky ton, hiç sady bilemokdym. Men üçin aýyplar esas men üçin jylany meni şu günlere getirdi. Anam. Bir hile boldy, şu tema şu taýda ýapyldy. Ana üstünden 2-3 aýdat geçdi, bolin ýene men goýamokda. Şu aydym aýdasym eli, bir hile bir tanşymyň tanşy bolup çykdy, şatlyk. Kim şatlyk? Clipmaker ha. Ha, şatlyk sohbet mi? Sohbetden familiýa ha. Bir hile boldy şatlyk, ýany berdim şatlyk meni soğan ýany ýerdi. Soň soğan ýany döwjän ýany şey gow ýigitden ellerine düşdüm. Gow komandaň eline düşdüm men. Başdan men ödüm, garaşmadım. Sebäbi häzir köp kişi bar da ýaňy başdan gyýy oglanlar, ýalňyş ýerde işleýärler. Ýalňyş başlanlar, üçüňem öňe gitmeleri nastolka şanslar, pes. Men başdan gow ýere bardym, men şeýle bir beýdime göz aýlap seredýärmi, net geçipdir men şo ýollar diýen. Ýedijek bolam şeýdim, bir aýdym çykardym. İkinci aydym çykardım, görmeýäňini diýip. Göni şol aýdymam tutdy. Aýlar diýip, men aýlar aýdym şol sohba bolsun ýazyp berdi. Şeýdim gitdi, onca. Onam gapdary bilenim, aktörstwamam goşýardym, aýdymam goşýardym, söwmesi etdim. Ondan soň wakala gatnaýardym, aýna Seyit Kuleýew ýany gidýärdim. Meslen atlaryp aýna Seyit Kuleýew. Oňa da tanlanmaýdy. Diýjek bolam şeýdi, ona 5 ýyl bolupdyr. Başlangıçta doğru başlattım. Şulgatı zerur zat. Başlangıçta doğru adamlar bilen işleş. Başarsam sen onu bar seni. Возможно. Doğru başlanım için. Doğru başlanım için birim harekete bereket diye hareket häzir biz aydym işlemesek, hareket etmesek günni bir täzelik önüp dur. Anan sen näçe aýlar bol, näçe turam bol ýatışa adam. O döwür biz kän işleýän ekeni gaýtam. Syomkadan gelen studiýadan çykýan ogdy indi birazjyk ýa-da. Ana dur olar ýa bolmaz. Şoşdy bir dada diýilmi? Men muallym Halipam Türkmenistan halk artisti Orhan Murakummas merhum Halipam. Sunwatda ýa-daýan diýmekde iň uly günahdatdyr diýär. Hiç ýeri. Ýa-daýan diýmek maňa da aýratyn tapşyryatdan okugy törerdim, özüm topar ýollaşy bolardım. Bir topar bilen işlerdim. Onu da işgärlenýän, öz dinleýijilerin ýanyna
ya da yani diýmek özüňi sylamazlyk diýär. Ha o. Hakyky. Öňlerken işleýän ekenik. Ýöne şu watam işleýär, sonra diýjek bolýanym işlemeli. Az pawda berýär. Adaç, odan durmuşda her ile situasiýa bolup biler. Ya toylar yetiştiren o. Yok. Ona nime yok. Mesele yok. Aylar yine bir soru. Siz durmuşda ne toylarda kän gabatlaşýar kim Ha. özünden bir çakly uğru diýen toylar bolýar. Ha o bol. Siz durmuşda da şular ya ýylgyryp gelýärmi ya köpçüligi çykanyňyzda şu ýagdaý bolanýarmy? Şul Sizde maska barmy? Ýylyňyzda. Конечно, bolýar. Näçe Şeýle men ýok diýen. Mysal üçin öýdüne şeýle bir ýagdaýlar bolýar. Semeyni problema diýip Ýa, maşgalyp düşündüm. meselesi bolýar. Ene ata çağa şu her wagt Ýa. bolup biler. Bir günna hiç açan şoň ýadymdan çykyp şeýle bir uly problema amma dep. Gapyň adyny klipmakerler garaşatýar. Gözümden şeýle bir ýaşak ya. Dere kraskamy çalyp tanalkamy çalyp öýden çykamda sirip süpür bu seň işiň aýlar, seň çöre oň diýip. Ha, hiç kim bilmedim, etmedim. Kayarımda yeni bir ýagda ýadım. Şeýle bir aladama, şeýle bir aladama. Toyda aýdym ýylgyr, ýani ýerimi öwrülip muzykant tarapy öwrülemden gözümden şeý diýip dam ýaşakdy da. Şonu ýene reska süpürdüm de beýläp beni ýylgardym. Конечно, maska dakýan, näçe dakmaýyn. Men işim şu. Men toýa baryp Sözüm böyle yani o birinci klibimizde de sen şonu gatar. Edil alada Turan bilen gatty aladama ýöne şo klibe seredip şu goýup aladary gelipdir klibe diýip bilmeýän. Sonra Ben döňe ýöne bir ýerde bildim. Bahar mekany, bahar toy mekany Bolup biler. Bakymyda şowlar. Ýylgyr ýa-ni şo toyda. agyr ýöne şu sözüňizi bölen şeýle bir agyr ýükşül. Maska diýmek agyr. Sen ýüreň aglap dur, içiň aglap dur toýunda barýan ýylgyr ondan soň şondan çykyp bireski ýene ýüzüňe konkuly. Şuat nemi aladan oktam. Yok, Komşuluk Allah da bolmalam etme. Umuman siz soradyňyz, menem aýtdym. Turana da bolýanlar olar. Indi men diýjek bolýanlar we Turany sorap berjek. Şu ýagdaýda o atmosferaň ne sakna? Isse bir aýdym, isse iki aýdym. Elbetde. Onu ýekerlikde bir gowy aýdymdan bilen dowam etip bersem. Aýdalyň onu. Mehribanlar, gitmeşiňiň mehmanlary aýlar. Ýyly däl bir kysany aýdym dinlälim. Endik soramydan Turan zana geçýär. İçim bana dur dedi, o da kaynak dedi. İçim bana dur dedi, o da kaynak dedi. En olsun saylada, var yedi söyledi. En olsun saylada, var yedi söyledi. Asmanaki durnalar, yarama var derim. Asmanaki durnalar, yarama var derim. Gelsin benim yanıma, şonudur benim golüm. Gelsin benim yanıma, şonudur benim golüm. Lele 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 san aydın kıyılar lele san. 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 Min bir çağıcık bolsam, ağlasam ıncık bolsam. Min bir çağıcık bolsam, ağlasam ıncık bolsam. Yeli kakyan kıylarım, boynuna mocuk bolsam. Leli kakyan kıylarım, boynuna mocuk bolsam. Suwa kardaşa diýer, kirpikli taşa diýer. Suwa kardaşa diýer, kirpikli taşa diýer. Min owadan joralım, altın kümüş edilir. Min owadan joralım, altın kümüş edilir. Lele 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 san aydın kıyılar lele san. Lele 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 san aydın kıyılar lele san. Lele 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 san aydın kıyılar lele san. Lele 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 san aydın kıyılar lele san.
can kıydım deyip yüzden çıkmanı. Bu boluş yetti indi bir çenin. Şonda da söyle seni gaynenim. Yıkıcı aynenim. Gaynene gaynene yoktur sana tayini. Daşırdaki yel yari uzup durmay günü. Gaynene gaynene yoktur sana tayini. Ya arım koydu mi ay sana minne. Gaynene gaynene yok sana tayini. Daşırdaki yel yari uzup durmay günü. Gaynene gaynene yoktur sana tayini. Ya arım koydu mi ay sana minne. Can gaynenim. Aylar kötse bol aytıp beren aydınmy. Indi Turan sonra size tarap ýykmany diýär. Men bilýän. Sen soň wagt öňüm gowar ýa, saçoň oraya kaňam bilýärdim. Man bir sungatlarda gurrun edýärdik de. Dogrymy? Indi siz üçin aýdym aýtmak esas näme? Bir zatdan lezzet alýarmy ýa bir aladan ýatyrýarmy ýa sen şo bolmasa bolan ok, sana sungat bolmasa. Ýoksa sen başga kararym etip bilýän oglan. Düşünüp bildimmi? Sonra olara mihmanlar men berýär diýip başga pikir etmeň. Geçmeli ol. Adamlar siz barada içkin bilsinler, gyzyklansınlar. Dogrudan men diýenim. Şoň üçin size de ýanky diýen soragyň şeýlere. Indi şu taýda aydyma bilemok men ýene aýlanyp dolanyp gelýän. Öňüm bar taşladym. Düşündüm. Ýene aýlanyp dolanyp, ýene smoda dolanyp. Ondan soň ýan hyýal aýdýana, mysal üçin ýa-da bolýana. Nähil ýa-da bolsam, ýigitlerden üşäs, oglanlar hepsi edeliňi. Ana şu taýda bar ýa-da bolan bilemem men kaçykka aýdym. Toýda da edil şolar ýaly. Ondan soň mysal üçin arada bäherden toýda bolduk, aýlar seňden bolan. Gördüm men TikTok'ta. Koşum ýyrtylan güne. Soğuktu şoğun adam. Soğuktu, men dümür. Bir çapaltoň berä diýdim, şonam bermedi. Şon bermän, TikTok'ta gördüm, beräýim melekeniň daro. Özümde palto watda. Sen näle murun erkek adam Ýene başlatda bir kisile. Onu soň Şermende durmaşa. ay deran maskara geçsin bilrak bolay. Ýöşü geçir saçma. Mene gözüm ýany geçip berýär. Ondan gara şonuna da men erwetdim ogdum. Ýöne bilemok. Hudaý tarapyn şuň ýaly ýa toýa çyksam dümeglen bolsam açyk gidiyor Avtomat giriş gidiyor. Girişik gidiyor. Sesim çıkma edip duransyň. Toýa gidýän welin. Çıkýar da arkaýyn. Şo nämeden bilýärmi? Şu atyan gepleşip başlamagan sen ala dedi oturdum. Eğer zangasamda da ýerden sesim çykan hiç çıkan okdy. Hiç dün şu bahardan soň goda bolapsam heme ýagyn ýagdy. Hemem howada soğuk benim bir işläp başladym. Soğuğum bilemek istedi ünslerim ok. Köpçülük bilen işledim da. Onu ne köpçülük bilen işlesem sesiňe mırlýar, hemme de yer etmeli da hiç kuşadan başlatman açıldı sesim. Şoň üçin sahne diýlen mukaddes da. Pirler. Pirli sungat aslana sungatın öýdi. Pirli da. Şoň üçin ine sahne hormat bilen bir aýdasyn gelýän aýdymy. Tadanlar ýigitler we o büýüklerem kan garaşdyrmaly. Onu inkisana da aýlara sonra bilen geçirildi. Nebählerler gepleşiňiň mehmany Turan Oradov. İýerli ajaýyp aýdymlar bilen tomoş edeli. Diňläň diň zalym. Esasat ýanyňyzdan çaýyňyzy aýyrma. Hanesi? Hey gönlüme değmegen men bilen deň bolmasyn. Bilýän sen bolmasaň men ýok. Aşkı tamla türme menden, eşi etme deşinden. Bilýän sen bolmasaň men ýok. Beýle näsije bolmay, ondan berje bolmay. Menden arıňa almay, seni gaban ýan aşkı tamla.
neme yüzüm eren ok Seyredenim bilen gözüm degen ok Nemeleri çık olyanını ben bilem ok Neme sevim söyler seni Aşkı tonla türme menden Eşi etme deşinden Bilyan sen bolmazsan biliyor Beyle netice olmay Ondan berce olmay Menden arını almay Seni kaban yan Aşkı tonma Aşkı ton Aşkı ton Hani bilecek Lay la lay lay la la lay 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 la lay la Lay la lay lay la la lay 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 la lay la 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 lay la la lay lay la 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 lay la la lay lay la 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 Aşkı tom Hani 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 Mevzana Tayyip, yeah! Hey, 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 Direk boylan menze çınar Yalaklan menze almanara Cezara Odan malayım şirina Nedir görmemen ki cezara Odan malayım şirina Gitsek bu cahane Kol tutup bile Sağlık bilen biz güle güle Kara saçlarım seher şemala Kargıdıp yaktınla şirina Hey direk boylum neyse yaşınar Yalaklam neyse valmanara Günlidir görmenden ki cezara Odun malayım şirina Günlidir görmenden ki cezara Odun malayım şirina Makul bolup gönlerim Kime nesibedir senin yaların Şonda da sen benim şirina Hey direk boylan menze yaşınar Yalaklan menze valmanara Günlidir görmenden ki cezara Odun malayım şirina Günlidir görmenden ki cezara Odun malayım şirina Odun malayım şirina Odun malayım şirina Sağ olasın. Kutsavur Turan. Ne soru ayları size. Geçmeli olup neme düşünüyorsunuz siz? Geçmeli yollayıp. Sırgottu. Sınavda mı? Kıyınçılıkları geçmeli. Umum aydana kıyınçılık geçmeliler de. Sınavda geçmeli yol. İşlemeli, İşlemeli. Çok kıyınçılık. İşlemeli. öğretmeli, Daha ne? öğretim pida etmeli. Pida demiyorum, ters düşünmüyorum. Tamamıza sonra pida etmeli dedi. Kellen daha sürmeliler. Yatmalılar, işlemeli, giyce uykudanım kalmalı. Sonra ilkine tema tapmalı, doğru değil mi? Şu temam görer mi karnem? Birinci en gıtta tema.
tema tapmaly, oňa sözün laýyk ýazdyrmaly, özüň ýazmaly, soň aranjör, kompozitor tapmaly, olam duýguny urmaly. Men ýöne şuny için bir aýdymymy, bir klipimi, ýok aýdymmy diýmän, aýdymmy oglanlar kanyşda kömek edýär bolsun. Ya men goşan o bardy nemem ýok. Bir klipimi neme etdiler diýsem, kemesiniň ýankylyk ssenariýasyny özüm suda bolsa ýazýan. Aýdym alýany mysal üçin ýola dinleýän ýa-da öýde oturkan dinleýän. Şu şeýle bolmaly ýani özüm düzýän ssenariýasyny şuňa çene beren ýerim ýok. Men şuraýdymmy bir ssenariýa düzüp bereýin dedi. Barsyny. Ece barady, aýdymym bar, kaka, gaýnene diýdi, keje berdi. Hemmesiniň oňa ssenariýa gidýär. Barsyny kim özüm suda bolsa şonu söýüp ýerine ýetirýän. Taşerut kliplerden göçürmek etdiňam. Ýok. Wat käýärem bolam, mysal üçin tam haýsaýdym da ýadyma düşenek. Bir ýadyma düşenek umuman tesirlerde ýazypdyrlar. Oy, özbeklerden ogurlapdyrlar diýip. Hiç hilek ýagdaýda. Menim aýdan özbeklerden ogurlasyň planinkini ogurlasyň diýip ýazarlar. Näçe sorag berýän maýdaýynmy? Arkaýyn. Hemetin komentariýaň şonu ýazatlara gabat gelme. Arkaýyn. Okadym, soň sil berýän. Şu jogaby gepleşiň mehmany. Ýok. Aýlaryň özünden istin tamaşaçylar, dogry dämi? Hiç hilek ýagdaýda. Men işleşen o ýigitlerimi bilýändir. Daş käýärim böyle klip näme düşürýär, şeýle böyle galandaty baransaň düşünşür. Onu oturan ýerinde akymna siz rejissor bolsaňyz bilýän, akymna görä gidip berýär. Daş şunam goşaly, bunam goşaly, ýani men özümden şonu men arkaň diýip bilýän. Belki de şu menne ýanky ýene şu tema aýlanyp barýarsa, aktyorsa bolan huwasimdir belki de. Bilemok. Ýöne klip temada men bir klip alyp bir ýerden göçürdüm diýsem ýok. Käbir klipler kinolar görüp sorar göçürmän ýok. Bu soru açık başka sarak. Käbirine misal üçin menne bolýa özümde. Men dedipmi? Ýok, düşünmedim. Men birinjal edýän zat aýdymmy? Bir gowdat çykarýar. Bir misal üçin. Şo maňa täsir edýär. Misal üçin maňa iýminni. Maňa täsir etse men şo ýyza ýatamok. Hiç ýatamok. Beýtýän bir tema tapýan. Men aslında kitap köp okugan. Yekinci taşerut klibi bir göremok. Ana oğlundan bilýändir. Yekinci taşerut aýdym diýenim maşinymda da ýok, öýümde de ýok. Klipler hiç ýeri. Ýöne men öz adymdan meni güýç berýän zat bir duýgu berýär bir klip mysal üçin. Türkmen men öz dörejilik toparmada diýär. Öz türkmen oğlanmada gaýlanmada diýär. Gowdatlar görse, gowdatlar etdiler şana kommentariýa diýär. Oğlanlar şowlu bolsun, gutly bolsun, berekelle adamyň ýerine düşdün diýär. Ya zähmet ýatyr oňa şana. Giýje onni oğlanyň zähmeti, oğlanyň gaýlan zähmeti ýatyr, operatorlaryň zähmeti ýatyr, aktyorlaryň zähmeti ýatyr. Dogry da men diýär. Ýöne men mysal üçin men şo soramy size berýän. Bir gow klip görseň, gow senariýaly klip görseň size täsir edýär şo. Edýär. Ýöne şu zadyňyň üstüne basyp geçeýin men ssenariýaly zatlarymda hemmesini men ssenariýalym, men düzen zatym göçürmek etmek ýokdur. Ýöne mysal üçin owadan klip, diňe klip görýän o bolup biler. Bolan ýerler, bolan işne men bolan fonyny men edip biler, ýa eşigi men edip biler. O ýagdaý bolar sebäbi bir zat bir ýerden döremeler, moda diýip bir zat onu gelip özüňden döretip bolan, ýöne daşda görüp dönem görüp. Imene ssenariýany men aýdysam, alyp bir klip, oý plan klip eken men deşdiýärmi o bolanda. Ýene şeýle soraw aýlara. Öz kardeşlem dörejiligini kliplerini tomaşa edýärmi? Görýärmi? Top 5. 5 tane aýdym. Istediğin aýdym sortun. O erkek olanlar, halipalar bolsun tapagy ýok. Top 5. Size 2025-nji ýylda täsir eden aýdymlar. Kardeşlerimiňmi? Kardeşlerim o. Top 5. Mehmet Nazarow bilen Jereniň aýdym çykdy. Espeterň bir aýdymy gowy çykdy. Ha. Şol ýa tarap kirlenýän. Mysal üçin men size gepi adresi uğratdığımda Turan'ın dörejiligini täsir eden aýdyp bilýänsiň. Ýöne bil aýdanyňyz däl. Yo. Aýdyp bilýänsiň meselem. Dizet ýaman gowdatlar çykardy. Berekella 3 lalaşýar, 3 tölenim Meni näme? Zenanlardan.
Jahan Mahsin aydymlar. Haýsaydy mı? Ken aydym çykardy. Men Mysal şular üçin. diýim, men 2020-de. 4 düşündim bolly. Soň ýene. Göre pikirini aýt. Aýla. Yo, aýtjak pikirleni. Böyle hukman zenanna yigitlerimizden ama etbiliyor. Yiğitlerimizden amaydın elbette. Bizdeki maydınçılar yine var. Şu böyle kayarım açacağım oraya şeyle bir kulağı yakımlı oluyor. Duygu veriyor diyorum. Duygu veriyor aydınlar. Ha, üstüne top 5 defayla aysan orada. Ne bileyim aydınlar çıktı bize geçen. Yeminle soramadı öz pikiriniz. Mendenim soramadılar. Bulardanım soramadılar. Tüm öz pikiriniz. Tak. Aha. Yattan çıkartmanın amalı o aydınlar çıkardı. Ayrettin bellak geçecek mi? Umumaydı bilecek mi? Umumaydı. Sever. Berekallah. Hatta işe, yatman işe. Şağdandan hemmetim tuğulama giyeceğini işleyersin o saatler benim ile alaşan. Yeni şeyle sonra top 5 2025'te 5 tane klip. Maral durdu bu. Bir. Klip. Ha, senaryo qoğul. Haydi klip ederim. Aydım adı nedir? Yanlış aytmayın. Yani Yetince çağı hali. Ben düşündüm bollu. Bir. Maral durdu var. Anam yankar amalank var. Gelin İki. oldum. Senaryo Ha. qoğucu. Anam yeni yankılara var ya Feyden Mert Nazar'ın Ceren'e o klip çıktı. 3 aydıp biliyor. Klip var Ha. adaydı otur. Klip qoğu çıktı, qatoğu çıktı oğlum. Başsa fikirlendirdi. Tayarlıkta sonra oldum. Semine ondan tayarlanım yok. Seva tayarlık gezip öngdevanı yadik geliyorlar mıyıkmanları. Ene şunu aydar deyip. Şunu aydam ok ben. Ha. 2, 3 oldu. 3 sav 3. 3 oldu. Yeni 2 tane. İksan dizet dağım klipler yaman qoğu çıktı. 4. 4. Klip temada qızır ulan qoğu işledi. Ona mağdan. 2025'te. Ha, Ya ağlak geçsen mi? Yönü yo aydan görüyor musun aydan. işte? Ha, o kanyesini Berekallah. kardeşlerimle görüyorsun. Alaşan. Şimdi ben size soru verecekler. Saklanı verecekler. Ne olur? Hormat bilen. Öyle isteyen aydıp bilirdim. Ne sağdanlar gittiler. Gittik mi anne? Gittik. Onu ne mi? Sakna aylar hakkı. Aramasın nemediğini bilmeyen, gözüm doyman her gün birin saylayan. Aydın kim bolya kadır bilmeyen, kim sana yüz verse şon elin galan. Aydın kim bolya kadır bilmeyen, kim sana yüz verse şon elin galan. Böğüt bolup savulmadın yanımdan, beyle doyurdun da canım özünden. Sevmedin o vakin beydip yanandan, kim sana yüz verse şon elin bolya. Her geçen gün biter gözümden düşyen, kim sana yüz verse şon elin bolya. Bu ömrü bana sevdin bir selir. Ayardım, özüm söyürdüm. Oyunun oturmaz barladın yalan. Kim sana yüz verse şon elin galan. Oturmaz oyunun barladın yalan. Kim sana yüz verse şon elin galan. Böğüt bolup savulmadın yanımdan, beyle doyurdun da canım özünden. Sevmedin o vakin
Turan ağa. Öňde goýan maksadyň geçmeli ýoluň. Nästan köpürden geçmeli? Sede şeýle dogry. Kan. Säri öňündäki maksadymy mendin özüm şeň geçemek. Ese maşgalam şuňdan geçýän. Onu doğrumun çağırışıkları var. Gelecekte sağlamak kim dip tanımar? Gelecekte sağlamız o kaka dip tanımar. Düşündüm. Sonra menden jogap dedi. O kaka dip tanımar. Man aydımsı da ne der? Gow kaka. O adam o. Gow jogap berdi bilim. Ha. Sede şeýle top 5 2020'de. Täzir eden aýdymlar. Nüstayda doğruyum aydayım. Dogry aýt. Çınım aydayım. Gaýrat et. Men gatı vermesinler kardeş. Yo beýle kardeşlerinden gatýaranyk. Her kim özüne bir täzir edýän zat bolýar da. O yok. Doğru değil mi? Men şutayda aýtjak bolýan. Men bilemok. Ansat gavat delmese dinlämek kliwem göremok. Doğruyum aydayım. Hiç dinem görmedim. Yok. Ondan Halipalan Aydın var dedi. Aydın var dedi. O Halipalan aydınlar dinleyen. O. Ayretin aytıp Aşırı bilse aydınlar. 2025 aydı ötürmen Turanza. Sera şey aydın mı ola sen Üstümüze yakıyor dinlemeyecek 2026. olsam dinlemeyecek olsam o tayda bu tayda din gavat değil ya. Düşündüm. Bu saat şu dizetlen yemlaracağım aydın benim adam. Kovaydım. Ana Bir. emme yerde gavat değil ya. Bir. Dinleyen. O. Onu Ayan kaşın Ahmet Nazar filan jeren aydın kän yerde gavat değil. Emme yerde gavat değil ya. Ne hit aydınlar da. 2. O gavat değil ya. Täzeden garagumna 3. emme yerde. Baş toylarda da DJ'ler 2025'te çıktı mı? Karoma Anrak'ta çıkan olar mı? 24'te çıktıydı yani. 24'te. Ha ora. Men kelläm. Umuman men senin pikirini bilýär, bilmeýdi ýa sen. Umuman dinleýän aýdymlar dinleýän ekeniň däse. Turan'ın diyecek bolýan zady, söýdüň bölüm. Kän bir klip zat görüp duramok, idarlamok. Bor bilýär olar ýalar. Bilemok şu häsiýet, amma ýürütler şu plan aydym çykypdyr, plan. O elbet täsirden däl. Yo, ol TikTok diýip, bu TikTok günüňden hemmemiz giret. Ýapyşgal ýa şoňa. Ýöne şey TikTok listede edemni öňünden çyksa, o görýär. Ya virusny aydymlar, virusny vizalar bolýar da, albomu benim öňümden çykýar. Demek şeň öňümden çykýar. Şonu gavat diýilmese mata dolu dinläp ýene oňa diýär. Men diýmediň-de gepim tümmek gerek. Düşündüm. Düşündüm. Umuman düşündüm. Aylar dinle. Yo, oynýar zat ýok. Aýyrjak Yok, geldi do it, it the wine. Gaýrat. Onu näme? Bir taýda näritlerim bu güýjek diýär-de. Merdandan görýärmi? Merdan şu Merdana var ha, Merdana yaman geçecek bolsaň da. Sen dep salman durup diýär. Usta ýene bir zat aýtyp geçesim bele. Merdan. Sebe tuğunumu ileri de Merdan duranok. Merdan her toyda pesinden 3 tane koynak getirýär. Bilýän beletler. Şeýle mi? O, mızık bolýar. Ökman getirýär. Näetdiňiz nerden? Maşina doğru o. Ökman çalşýar. Çalışýar. Şu kärni söýen adam şeýle. Mızık da derli ya da sını bile zan Benim ediyorsa. bolman 2 tane getirýär, uğraşyp durun. Benim goýanok. Senin derli abaýdym. Durumda. Ýigitliň derlemen aýdan nabratym. Berekella. Täbi zahmedim dedim. O hakykatdan derler. Bir derli abaýdym. Ha, bizden bir dinleýip. Bir gaýrat etsene. Gel onu ýitler. Saknamyzy Turan uraz. Öz adamlar ýitler bilen başdyra.
oğlumi. Gel baka gel aşkını gözleyen sen ömrümün seheri kıyseyen elime elim var yani canıma cahandar yani her yerde sesin var yani kıyseyen elime elim var yani canıma cahandar yani her yerde sesin var yani kıyseyen. Sesin var yani kıyseyen. Sesin var yani kıyseyen. Elime elim var yani canıma cahandar yani her yerde sesin var yani kıyseyen. Aylar ötesiyle sonra yaşınızın sonuna çelli. Durmuşta geçerseniz daha üç gün ilmiden baktı onunla geçtin. Durmuşta abi köprüde ka bir duruyor ama bir durum belli Allah hiç bir etmesin. Ha o şey. Everde bir adam bilen barmar olsanız yekez adam bilen yani. Şol adam yaşının sonuna ilmiden ama yanınızda bolmalı. Ha. Şonu kimi saylardınız yanınızda? Yan yollaşım. Yan yollaşım yok yani yan yollaş bilen barardım yaşımın sonuna. Sebebi yan yollaş demek, yan yollaş o sözün manisi aydıptır. Çağa böyle, Allah'tan her bir ocakta çağın sesi gelip dursun. Çağalar böyle ulolyalar, kimisi okuyor, kimisi durmuş açıkça öğleniyor, her kim bir yere gidiyor doğrudan. Yaşın sonunda sen yanında galayan, kim yine yan yollaşım. Sen ingirdiğin çekeceğim yan yollaşım, yaramazsan sana sereteceğim yan yollaşım, doğru mu ne doğru mu? Öýüňe mihman gelsin, öýüňe aktyk gelsin, öýüňe çağırsın. Her bir öýüne, ocağına yine dolanyp gidýär. Sen ýeke gala. Ýeke galmamagy üçin näme gerek? Yan yollaş gerek. Diňe maňa däl Allah'tan her bir zenany, her bir ýigide ýaşynyň soňuna yan yollaş nesip etsin. Yan yollaş Yan goýuny yollaş. uğruna. Men näçe uğruna gözden olar. Ýa-bir gözüňi tutýaryň barmy düzek golan? Yok. Düşündüm, boldy jogap Entek alarys. işim
İstedene ayları näme istedene Son durursun. kelle ağırla. Biraz Beydiyem istedene. öýde galay. Bak. Ne söyle doğru. Düşündüm. Niye ne söyle doğru? Durmuşda öňüňe kimdir gördün. Hawa. Gowda da sapak bolýar. Adam bek diye. Sınıfta mı öldürmüşsünüz? Sınıfta da bolly, durmuşunda da bolly. Adam neçe kemsidilse adam neçe ağzı bişdiğiçe şol adam şonça bekeye. Orson bir sözü var, люди учатся над своими ошибками diye. Ya da ağzı çay bişen soğuflar içer diye. Neçe adam döwürlüğüçe şonça da gataya. Men öz fikrim. Döwürne meni kiçelden men kimsiden adamlara köp saworsun aýdýan. Şolong saýasynda köp zada gow yerlere, derejelere barmak nasip etdim ha. Çalar ýaly. Aylara senin sunumu dişler bolmaz. Mikrofonun anna goloylama, aydımın anna goloylama diyen boldu mu size? Elbette boldy. Öz yakynynızdan mı? Öz ejem aýtmady. Aytma dedi ha. Başta. Söyleme. İlki oýun edýänlerini öýtdi. Mhm. Ejem men aýdym elä dedim. Eceň önesi tuğlama gollu ya. Şu wagt indi Bana golla. def berekella. Maga men Eceňiň ady näme? Güller. Güller önce janyňyza wurdy. Ömrüňi uzak koydum. Gatby Ejem gollu men ya. ýekejedir hawa. Orny Yo başla. bizim ecemiz iki değil birle. Yekeje diýäm ki, yeke başyna kim ejem haka bolan, şonu aýdýan. Anam diýjek bolan ödejem diýdi. Ilki ünsvermedi. Oýun edýänlerini öýtseň gördü, klip çykaryp ber, aýdym çykaryp ber. Aýtma diýdi şeýtide. Ýa-da ol bulu gelip gyýdyň aýdym aýdýady. Men ýamda aýtmaň şonu diýdi. Şo sözüne de bara men nesip bolsa sana erwet tarapdan, näle gow tarapdan töwleme gyýdyň bir ady belli, awraýly aýdym çolupdyr, güller diýdir dernip öňe gidýaradym da. Ondan soň inden ejem misal üçin bir aýdym klip çykarýan. Mam täze aýdym çykardym. Çykarjak bolan klipim görkezýän. Hani dawa göreýin, oturýardy, öňsüm tele diýip oturýar. Şo duýgu başgaça duýgu. Başgaça diýdi. Ödejem diýdi, ýa-da aýtma diýdi. Gene şugun kugün begenýä Turanam şeýle gowere. Käýärm. Nahar etdim, Turanam Allah aýtdy. Bara Turandan Turan ödüm aýtdy. yumşak olunna. Hawa. Turan. Turan. Ne da yok pestal olun tanıyan men Turan'ı. Hawa. Adama bir yamanlık etsek kolunu başarda kömege diye başarmadı bırakkam men şunu başaramak diyen oğlan. Hawa. Men bilýän Turan tane. Doğanım ýaly goweren. En son soru, şundan soň soru yok men sedin ardy etsek. Sağ olun. Öldürmüşsüňizden kän wagtlar gidenler sizde. Hawa. Yakyn adamlardan bir gideren adamlar var. Şutaýda sahnada aýdym aýdyp oturdum, gowy adamlar gitdiler bilen. Şu taýda da bir yekeze tomaşa satýar. Ýöne şol adam sana gat edýär adam. Ýöne bizim durmuşymyz gitdi Allah'ın ýoluna. Sizden giden adamlar, yakyn adam, sizden mehriban adam şol adam. Ýöne bir adama da şonu bir begendirip bersem, men şu awraýymy ýeten üstünlüğümü görüp maňa awa planjan Kıysaat gidiyor. Yönetim bu üstünlüğünü görüp gidiyorsun. Tamam arzuğun sor. Şol adam eten görkezmek, şol adam eten öz bagtyrlygyny görkezmek. Sizler giden bir eridi adamlaryň biri kim? Mamam Fakir. Ene şol görüp bilmedi. Men üstünlüğüm. Men ýekeje gydakdyk. Başgalada galanymyz oğlan. Ana şol men sunuwda girenimi görüp bilmän ýok. Ana şoňa görkezerdi. Daha. Uzak gijelap aýdym aýtmalymady, şu taýda mamaňa gowy üstünlüğünü görkezmekçi de boldy. Aýdym aýdyrdım, aýanymy okalardım, gerek o turmana turardım ha mamam. Çeýrep ýörýärdim. Nurşy näsin? Awa mamaňa. O taýdan terede otýar şu. Gowy üstünlüğüne. Derdimi aydayın
ecim ol olsun budurmuş ansat delikin ecimen halatım durmuş evilep başımdan sinyali olsan oyken Gucuma sal meni yadadım benimle ecimcan çağıryani beni yine sallancakta uğrasına ecimcan Ecim derdim dayali çekişsenin alami ağlattılar bağlalı sara birekine yaralı Ecim derdim dayali çekişsenin alami ağlattılar bağlalı sallalar yürüme yaralı Dosturu diyelim hani nirede Dinlesin var menin yanımda yine de Ecim can gel dertleşeli bilece Çekip çıdap bilim oğamin ece Gucuma sal beni yadadım benimle ecimcan çağıryani beni yine sallancakta uğrasına ecimcan Ecim derdim dayali çekişsenin alami ağlattılar bağlalı sara birekine yaralı Ecim derdim dayali çekişsenin alami ağlattılar bağlalı sallalar yürüme yaralı Sarın sağ olsun. Aylar men sizlerni başka koşma sonra berjekkä yönü yine bir sonra koşayayım. Yaz kıyılara, sınota başlayacak kıyılara bir öz pikirini aytıp berdim. Koy şu kıyılarım sizinki doğru başlatınlar. Siz meni gön aytıp bilecek top usta aydım, top 10 tane aydım çıkıyırların içinde 10'nun içinde size ma doğru başlarlar. Minnettar. Men onu bilýän, öz pikirim var. Tanrı Siz ýaly şu doğru başlamak için yaş kıyılar öz pikiriniz äger Turan'a da berir. Bu oğlanlara yaşlara bir şu sözüňizi aýdyp berdiňiz. köp gıydlamız var. Yiğitlerimizden mi, gıydlamızdan mı? Aydıma başladılar, hüvvet bilen başlar. Vay menim aydım çoğlar, men nämedir? 2 gün, 3 gün bir aydım çıkaryalar, tut onu, 2 aydım çıkaryalar. Ay bula tutmadılar diýerler de taşýarlar. Şol iň ulu ýalňyşlyk, iň ulu ýalňyş. Tutman biler ol. Şunyňda sen hüwes bilen, ulu meme bilen yapışdyň şoňa. Şolat hökman tutur, hökman sana bagat gülüp sereder, hökman ýagdaýda. Başdan dadyňyzy eger siz başladyňyz taşlama ýa-da. Bugün olmasa ertir, ertir olmasa bir gün. Çalar ýaly. Ýarty goýsaň, diňe-de soňatdy, däl lüboy kärdi, istenik kärdi başlap 2 gününi taşlasa, şolat bolany. Sen ýoluňa alyş başlaýan. Bunu taşıyan, onu taşıyan, onu taşıyan, şeyden ömür gidýär, ýaşyň gidýär. Ýaş wagtyň işlemejek bolsa, bolmaýar. Siz başlaňyzda ýene bir zat bar. Sonra onu men koşaýdy, tertüşmän ana. Siz tuýlama başlaňyzda da men sizi daşyndan tanýarsym ýa-ni. Siz tuýlama az finansiýal daýnada doğru taýynyp başladylar. Bilýärmi? Dogry mı? Men näme diýjek bolýar şuny? Finansiýal ýagdaý ýoklara näme maslahat berýär? Şonu maslahat ber. Finansiýal ýagdaý ýoklara şu maslahat. Misal üçin men ýaş çağa meselem Meden Institut'a misal üçin ýokary guzaýyna giyirmeli, enni giyirmeli. Mesela hemmemizde de bolýar, hatta dogry näme halipamyz ýok, tanşymyz ýok,
Ya mesela için Merdan tanamyok, ya Beylin tanamyok, Hocahan tanamyok. Bir zat etip biz barmalı. Olan var. Ya ne için diýenmeý değil mi? Maňa ýaman kän ýazýarlar, ýaş oglanlar gyýdylar. Halipa sınowta başlajak bilen aýdan aýdymlaryny uratýar. Halipa bir kömek edäm, maňa ýardam eder. Ha, Näme düşündüm etdim ben bu de. bolýar. Menim şonuň hemmesine jogap berip bilemok. Şoň üçin men maňa O derek sonra jogap cevap bereyim. vereyim. Finans elbette Gerek var. gerekli zat. Sebäp sen owadan geyinjek bolsaň, owadan go clipmakerlerden işleşjek bolsaň, go studiýalar hökman finans gerek. Ýöne finansy bolup tutturup bilmeýänler var. O Yani. tarabym var. Adam tutup oturmay haýsy denan bagşadan bir denan bagşyp tanalya elbette sesem o. Şol ýöne bir bölecik aýdym aýdýar-da TikTok oklaýar, şondan soň plany bagşyp bolup ada ýaýrady şoň. Häzirki döwürde hormatly arkadaşlarymyň saýasynda telefon var, internet var. Internete lüboy adam gir, isteni adam girýär. Sen okla ver şo, gece gündüz okla. Живой sesi ýanglan howatyň barlysy okla ver. Başarýanlaryň görüp Başarýanlaryň görüp. Şeýle bir oglanjyklary gördüm gonja, ha. Ýagda ýok, ýöne TikTok bir kısancık aýdym oklaýan, şonu toýa çağırıp başlaýarlar. Ýöne ikoniň şonu götürüp bilen okdy, taşdaýar. Anada ýalňyşlyk şol. Ihlas bilen ýapyşdym, bolmajak zat ýok. Sen pulun bolsa da özüň oňurman bilýän, pulun bolman özüň oňurup bilýän. Şu zat ýatdan çykarmak. Pul zerurmaya dogry başlamak zerurmy? 50-50. 50-50. Pulum gere. Ini men sınowta başlanymda dogry sorag berdiňiz. Elimde belli bir mukdarda pul bar. Belli bir. Çykdyja ýapma. Ýa-ni ýa bismillah fevralda başladym. Men aýdym, seredýän bir aýdym klip çykdy. Jigidwot. O pulum gotaryp gelen men kärimim taşladym. Aýdyma geldim. Aha dedim. Bu pulum gotardy, men näme etmeli? Ene faro. Maksat özüme goýdum. Birçe toy aýdymym ýok meniň. Men bilemok, toýa nädip çykýla, onuň bilemok. Fevralda başladım, özüme goýna maksat goýdum. 3 aý diýlende orada gotardylar. Orada gotardy diýlene sen toýa çykarsaň aýlar diýdim-de. Toýa men bir ýerden girdeç salyp, girdeç salyp çykdydy çykar, men pulum gotardy, birine gidip alyp bolmady. Bu işläse kadar Dedim, şu pulun gotarýança diýdim, sen toýa çykaýma. Orada gotardym. Elbette moğdam çykdyk. Haýsam etdik. Şo toýa baryp hamaly men öňden aýdym bören ýa elime mikrofon. Şo toýdan toý gelip başlady maňa. Näme diýle ahlat diýilýär o. Ýanka bardyk da ýene. Atgoý. Şarňy da bolsun aýlar, ömrüň gulak bolsun. Turanaga. Näle ýatyp galmadyň da? Yo, aýlar dinläp oturýar. Seýlemi. Ýöne mene gerek jogabym aldym aýlardan. Turansa şeýle. Sonra bir sözünden aýdymda, umman sunat maskalat diýdim, ýalňyşamak. Ya dogan oglanýan daýlan ýene umman tölemi köpüň sunatda da aslında. Sen ana bir aýdym, şu nohurly aýdym, se tanatdy. Näde urulamak gerek? Nurlajanyň aýdymy, gow tanatdy. Men şonu bilme. Bir seretdim onu. TikTok'ta klip gördüm. Men ondan aýdymy başlandan bilemok. Belki başlandan men gabat gelenler Turanmaýmy diýdiler. Şeýletdim. Umman gowjada bolupdyr. Oba durmuşy men gowurýan oba durmuşy. Men köp kliplemde hukman turatda goşýan. Başgaça bole. Sen oba durmuş, arýany durmuşlar. Umman şu klipini gördüm. Gowum bolupdyr. Sana Abraham getirdi. Tuğulama. Indi şeýle sorag. Side. Toýhana mı ya konsert? Toy mu ya konsert? Yani. Sonra. Ya ikisini hem gotarag. Misal üçin. Misal üçin aýdym. Öz pikirim turanca. Men sana onu aýt, bunu aýt diýip bilmän. Gepleşime gelen mehmanyma pikiri alan boldy. Men toy sowamna şoň misal üçin pula gyzyp sowamak. Gotaragma. Näme üçin? Men şo toýa men tutan adamlary şolarda bir ýyl garşy öredip, şolary bir razy edýän, dawol edýän.
ana şol wa pullanyň gymmat da barkyla. O sağ ol oğlum Tanrı arkasında dayzalar gelnejeler bir sağ olsun aýdyp dayzalar da ejemi aladymla bagyrna basyp kujoklagan oğlanlar şaý atdyr. Her toýda Hudaýa şükür şeýdi uğra diýerler. Sägiz gara der bolup neme diýär, zahmet çekýär hakykatdanam. Konserdiň gowy tarabam näme fanatlan gelýär. Kiçik fanat. Ondanam girdiğiz bara. Yok bar. Ondanam ikisinden bar. Yani diyecek olan adam esasat pulo derli avre. Dava şöyle haytamızı bir yerini taylap versen ma. Aynen. Toy. Bizden konsertten toy kendi. Kato. Evet, O kanser. da benim toy derdim aynalar. Allah sebebi bizim yurdumuz toylu yurt. Allah şükür. Oh, daha şükür. Şeyler şahirim sözü var. Haysı ovada ocak yanyanmırsa şu ova parakattır. Asudadır. Toy vardır şu ovada diye. Ondan yeni Daha şükür bizim yurdumuzda her gün toylu bayramlı. Bizimki alak toy tutjan yurt men bilem o. Yok hakikat. Türkler Türk diýme daşyrdan köpüsine toy tutja owadan geýnýär stolunsa boran bol bir soýalar onlar şiir madem. Şomulun toylu oluyor. Ha soýalar bolle. Bizim toýlama toýlama şeýle bir baýda. Onun yeni var da. Aha. Mesela şu konsert diýär, şu toyun özünde konsert diýär hoca. Awa. Toyun özünde şeyle de sen fanatlan toy tutýar. Awa. Onun pali bolmy sen toyda giden fanatlan bolýar, konsert görüp oturýar. Iň ol fanatyň men närsem. Sağ ol da. Toyda aýdym o Türkan var dost sen bir jymyň saklasalar başga aýdym çygelden toň aýdardym. Diýlen soraglary da çykdymy? Ay çık elbette. Näme diýersin? Yo saklama. Ýöne misal üçin näme bolýan zatda. Näse aýlary meselem aýdar. Mudda toya gelini tuwelimi gyýdaýdym çylamy gyssaly gelýär. Ona gelip "Kuwans mene ýene bir toya barmy Allah?" diýdi. Bilýärmi? Ona men ýöne sarar, mene öz kontrolumda toyun esas gurup aýdymçy bara. Şondan sorýan. Ana şo Turan, doğru. näse aýlary gelip doğru. toya çagyrypdyr. Zat üçin bäş aýdym, 3 aýdym 1 sagat diye meselem. Onu solar ýagdaýda bolýar. Käbir toylardan hem toyun eýesi senden hem soran ogam. Men ýanyma da gelen ok alyp bar, sen ýanyma da gelen ok mysal üçin. Ay plany, bir mutdursana şungoý bereli diýerler. Ýöne edil olur ýaly, var, ol edil olur ýaly däl. Bolanok ýöne gyssanyp gelýän aýdymçylarymyz bolýar. Goýberýär ýöne şeýle de biz toy tutýan adamlar şu Sizi tutýarlar. Bizi tutýarlar, onu oňal etmeýärler olar. Biz diýip gaýtan biz tutanlar planynam mutlu çağırdım, planynam bir saat çağır. Ziyan ýokdur ha sen. Mansına da diýip şey sorýarlar. Benim çağır ho problema däl ýa. O bir toyda da var, bir gedek. O han aýdym çağırdylar ha. Ýöne men şonda da öz nemämi raspsanýam goýan şu toyda. Men aýtma derlem nokman aýdýan. Sen men toyun aralarına şov edýän giden dawulçylar da çağırıp. O toy ýere özünden sowgat edýän şolar ýaly. Şu zatlar sen dörejligini täsir edýän. Bir tapar dawulçylar ýere tutmak. Indi ol nemede şowhunna toyda näçe şowhun döresin şonço atmosferi ütke da. Şeýlemi? O mysal şu ütke şyksa etmek. Men sorama ters düşünme bar. Turanca meni soraw berýär jogap sizden. Düşünüp bildim ben. O düşündüm. Men dawulçylar bolsun bolmasyn diýip nigitlemle o şowhun döredim. Goýýar tuýa. Merdanda bir topar ha mı? Merdanyň özi uja. Bırak da o da bro. Olsan dawulçy. Şeylen merdan. Merdana taýyp aýraty dawurdan aýdýan. TikTok'da transvestitler öňden. Salam alaykum, wa alaykum assalam. Görýändir o like basýandyr diýär. Şoňsy merdan like basýandyr. Turan şeýle soraw sizde sen ya öz sözüňizde bellek geçdiňizde Nurullah Zanyň aýdymy düşalaýdym diýip. Siz aslında sürgete gelýänizde köp zadyňyz siziň taýar. Proyektler taýar. Dogry dämeň diýänim. Men o network projekt, diňe projekt da. Öyle ustad edýän gollar oglanlar bana. İyi doglanlar muskat diýitler bar, Nurullah Zanyň muskatlary şu Nurullah Zanyň, Beýil Zanyň, ýigitler we merdan oksary. Ne şu oglanlar sağ bolsun, tözüň bölüm bagyşla. Şu oglanlar sağ bolsun men. Sen aýlaram kel günü gelip men aýdym aýtmaly gelmedim de. Ya. Sen etjek öňde proýekt çykdyň taýar. Emme da şeýle bara
taýýar etip gitdi däre. Hmm. Ananmarsan, ene adam diýär ölmänke bir 40 güne ondan bilýär diýär, amýa diýär. Edil näçe onun bilemok ýani şo ýok bolmagyny ýakynlapdy. Öýde otyrdyk. Ýani pianino çykdy, şeýtdi. Aýdym taşsa tamam arasynda nurlar jamyny hepsi saat geçip ýörýärdik da. Onun ýa toýlaryna bap, o ýani bolmany aýtyp gaýdýar. Şoň ýaly oglanlar onu bilýär. O disket döwrüne gaýdýardym men. Düşündüm. O onu diyecek olan bir un şeydi de ey Turan idi. Gel dedi. Ne şulaydı mı idi. Ne şu garmoniyada dedi. Ne şulaydı idi. Ne şeydi vaydı ya dedi. Noğurluydu mu? Yo. Başka bir aydı. Başka yurdaydı mı? O var yani aydımlanma böyle ara sonra aydı. Ne şulakortlar tuturuyanlar deyip. Şeydi korkuyorum. Şu morko diye kad yani. Ey bol ya ne mi? Yani aydım esmarada ama aydı yani. Yo beydime dedi. Arkam şey kalktı da. Gerek var dedi. Ya. Düşündüm. Yani şöyle soru gene dedi. Soru başka sırağa beretim belli. O yöne şu soru size beretim belli. Aylara ne bir nesip bazı Allah'tan manglayım açılsa o yani yollar tapsam. Yaman kötü dedin de onca. Yo manglayım açılsa dedim. Men olur ya da diýmedim. Yo sobol ya da yani yollasın deydiniz de. Siz aýtdyňyz ýaşyňyzyň soňuna kim bilen ýöremel bolsa, bu kim bilen ýöremel diýsek, kim bilen ýörärdiňiz taxawam boldy. Meni dedim ýany ýolaş dedim. Manglaýym açyldy şu wagt işlejek diýdim ýöne. Yo, olatlara maylarım manglayım açılmalı. Manglayını kim yazırsa soňulan bararsyň dadan. Ya ne? Manglaý diýilýän adyndan ýaňam siz. Meni nan ýan. Ihlas etmän manglaýymda batyrla diýip otursaň o da bolmaýar. Mas ihlas edäýler biraz. Näme? Allah'a manglayım açıldın diýipler. Açıldın Allah'a. Gülýär oğodan gaýry. Awa. Näme? Töweremi. Indi seýle soraw aylara da berdim. Eger de belet bir geçmeli ýolan, geçilen ýola kim bilen barardy? Ýaşyň soňuna. Ýaşyň soňuna sen. Aylarım doğru aytıp geçti. Aylar kyn gaýtalym edip Diyecek ötüp olan bilýän, opşymaýda. Elbetde ýanýarlar, şom ýanýarlar. Çağam. Ýöne Allah'tan şu en atamyzy başymyzdan yani iri üç emmämizden ýani. Şonda da emen ödüm menim şoňar kiçilikden kakam ýogurly, o ejemem kaka boldy. Elbet kynçylyklar geçirdi. Elbet dik durdy. Allah jan ejemiň jany sag bolsun. Amin. Şu emme şu etjek goýjak golýanyň barda şu ejem jan şuň bir edesim belýär, bir görkezesim belýär, oglum şu derejelere ýetdi diýip. Allah jan şoň jany sag bolsun. Näs adam näçe ýaşasa da eje haka gerek. Yokman. Man ýa-da ede gerek. Aylar adamlara bir ejes bir gün öýkelep jaňlanmasa baram boldy, dünýä üstüne ýmurlýar. Ejem bir zada gynansa, öýkelese men şu zat şeýle bir göz ýetirdim-de. Hem maşgalada da bolýar, öýdary düşünmesinde. Şu aýdan öýkeleme menden gaýraty soň hiç bir işim uğruna giden okdan. Ejem öýkelese men hemme zadym durýar. Ona o ýaraşan çak. Bir dat boynaja ejem oğlat de men ejem oğlu. Taga bir ejemedim oğlan başga bir dünýä Yo diýerler arasynda. O näle ejem mukaddet ol ýekece zat. O barady. Surwatda bir adama tawurdan aýtmaly kim aýdardyň? Maňa. Dua edelim üçin maňa. Öz pikirin. Şunu hali. Owa göwüne çykar güneşde ýağdan okby. Barçamy gonja ýekejim belki de wagtyňyz alar. Günün dowamyny näçedik jaňa diýär. Ýasyp dursa maňa jaňa diýär. Menim kärim iş bolýan. Turan 30 sekund wagtyňa deri goý telefonu ýani. Şeýtmäýde men ýüzüm almaýda diýär. Men sesim eşitmese de wagty geçer. Bir dat bar. Indi ýene boyun almaýar. Indi bile işlerli proýekt düzdü. 80% men işleýän. Men şonu gowy ýene. Men işleýän. Men näme diýen? Men näme diýen? Sen bilemem, sen öyle işleýän bilen başlaýar bol. Bir de namaskala öňü O klip nädip döreýär? Aylar dava klibe düşmeli. Aylar dava studiýa. Aylar da
Ay men fitness'da, men tansda. Hemen tansa, hemen fitness. Böyle yapın. Sonra geçin beni. Soramadım. Kabul men ara özüm için nemedi yani hala o dinle. Umum var köprak ekmek çekti yani. Allah aşkına. Turan. Garajında. Şu tans yok mal mı ağlamıştaydı. Yok o var ne ama tad nire gat ne? Dur. Aytınat ne? Ya lezgin ka yani belli. Ne gat ne ama? O hendir bastı. Görme mi? Sana haydi bir işte dayıtmayın. Tars ayttılar ne için gerek? Sağlığına peydarı da dol. Senem gatını bile gatnan. Zala katla ya. Yo, şey- Menden görüp bu da zala katla ya misal şu. Senin o katlan o men ömrümde zala katlayan taşlayan. Şu bir hiç bedene teredin zala katla yani min diyem. Şunu gotto bir adamı savursun aytmalı bolsa kime savursun aydardım. Kerim Urban Alifa. O can sağ olsun Allah can. Köp lönç. Şeyde ya da bir maslahatlaşacak bolsam can aydiyam. 1 saat guruluş ya, 3 saat guruluş ya. Ne oğlanlar şayattır bak. Repetisiya geçip otursan halipa plan aydımın vardı ve şon sözünde plan dat diye ne hil ne diyen bolnon başlayayım. Başka aydımlarına mi atla diye şeydi o maslahatlar. Siz gogoruyan ekan. Men gatı. Bir gedek men. Ya nurlar can o var ya sözü Ha, var. Onu has gogoruya diye onu şon hatirasına da menem şeyle gogoryam ka diyen. Yönü men nurlar canı sağ olsun aydiyan. Sebebi vaktinde o şon bıyıklıklarını eşitmedik görsem, şon kötüklerini yemedik görsem, o bilemek men şu derece gelmez. Bir adam birinden çekinmeli. Lokman. Yaşıktan birinden lokman çekinmeli. Men doğrusu aydiyan çekiniyordum. Qatar ve çekiniyordum. Düşündüm. Ben ne için Kerim Kur'an-ı Halifa siz gogoruyan aydama geçileniyor giptesi yazıp oturdum. Onu Turan zanattı cevap. Onu konsa bir mızım sunlamır kuruluşan neydi? O şeyle kuruluştu. Turan zannetti onu. Kovsa gogoruyan aydıslarını benim aydımla ayt diyen rahat siz kadir etmedi. Kovda da etti. Halifa'nın zanı savurdun. Halifa'm aydımlar aydiyan. Şeyle süyücü govaydımlar vallahi can sağ olsun Kerim Halifa. Inni soňky soru şundan soň men size soru berjekkä, size şeýle soru. Eger desem aýlara bersinmäli. Hotaýda bir adama dinledetiňerde senden giden adamlar şu gruppan bolan. Gazyl ýaly ezberellikler bilen bir konsert berip atýarsyn. Aýlara da gapdanda ýekide berip bilersiň. Ýekide bir adamy şuna men pardymlaý diýip ýakynlandan kime şu aýdymyň dinledetiň geler. Aslında bilýärem jogamy. Soňa bilýär. Aslında iksan adam aýaly oğlum oğlum şeyle maňa ollo berýär de bale edýärdi görüljüm mara. Iksem görýänler men pikirim şu iksem şu adam daje serede oturanlar Allah'tan o yatyn ýerler ýat bolsun. Dursun ýasylar. Tawar. Sana tawardym. Tak. Turan aylara şunki yerine yetip beren aydımlanma şimdi bilelikte de yerine yetirdiňiz. Senin başına sen belli geçmeýändir. Çakılımy ýykman bordik gelen üçin gatly minnetdar. Aslında aylara men öňrak diýipdim. Ha. Öňrak diýipdim. Gaýtym herdat bekmeydi boldy. İkinizi bile çağırmamyň şutaýda sebäpkäri hany sesleşdirme mukamza. Mukam teklif etti. Ağam dedi şu iki tuğlama şu qoğu sağlaştı. Qoğu da batıyor. Toylarım tuğlama. Bir halkın isteyişi hali toy toğuyalar. Ağam çağırdım dedi. Şovat. Mukam yadında mı? Şovat günü men neme can ettim. Hoca can ettim. Sağdan nasıl? Şu Turan nomer çıkmıştı. Hoca can ettim. Hoca şeyle. Onca hadır canlaştı. Son Turan'la canlaştık. Sem aylar maslahatla sen dedi. Men mukam toy soğuyanlar mukam grup. Sağ ol. Size de sağ olun. Silap çağırtsanız. Sağ ol. Ne söýdiňiziň soňunda öz dinleýijileriniň aýdasyňyz gelýärde o näme aýdasyňyz gelse şu aýdan ne aýlara ýene aýlardan başlaýarlar. Ayşe bu. Ýene anmaskala men hormat goýarym. Ana kim ulaşy oturýan. Şu kamera size değişdi. Önne de goýan Turanjan. İlk öline hormatly arkadaşymyz
arkadaly gahryman serdarymyzyň jany sag bolsun. Biz ýaşlary şolary giň mümkinçilikler döredenler üçin. Soňra size köp sag bolsun aýdýas şolary ýaly gowy ýazgylary ýazýanyňyz üçin geçmeli ýol. Bizi näme diňe toýlarda, sosiýetde görýärler-de. Şu taýda ençeme zadyň ustaçyly, sosiýetde bilinmeýän durmuşymyz barada. Gyzykkyl gepleşik, geçmeli ýol. Sag bolun köp size de. Janyň sag bolsun. Bir artykma sonra görüp ýöreňe düşmende. Hiçilik wagtyň näme geçenden bilmänler. Şu gepleşikde şu plan zady aýtmadym diýip zadyňyz barmy şuna maýdar. Hiçilik. Marda dämi? Janyň sag bolsun. Elbetde. Aýnara dedi, şimdi ardy edýän janyň sag bolsun. Turan diýen şu şey gullurtma men. Yo gülsün ne? Men senin üstünden haçan güllüm. Gülsün. Turan näsede minnetdarlyk bildirýär. Janyň sag bolsun, ömrüňizi okudy. Ähli sadanlar ýigitler aýdymçy ganaty bu ýigitler. Ölümi näçe toýhanadan geçen ýigitler bolar. Elbetde. Janyň sag bolsun emmäňde de. Turan sen söýdüň soňuny şu kamera ýürüýti tede goýdup, arkaýyna aýdyp bilýäňiz, geçmeli ol gepleşigimde gatnaşaryň üçin minnetdarlyk bildirýär. Başdan. Meni minnetdarlyk bildirýän bolsam. Ilk bilen o hormatly arkadaşlarymyza, arkadaşlyk gahryman serdarymyza şolary ýaly mümkinçilikler berýänler üçin köp sag bolsun aýdýas. Allahdan tutýan işleri elimde amara bolajasyn. Sag ol. Onuň ýani aýtyp geçdiňler, näme maslahat berýän? Indi şu geçmeli ýoldan bir däne geçip oturýarken kynçylyklar gördük. İçinde var ýa-ni Benim içinde var ya. Aýlarym gördüm, menim gördüm kän kynçylyklary. Şu adam arasynda görýäs kynçylyklary. Elbetde. O. Men diýjek bolýan zadym, maslahat berýär diýip nemetmän. Pikirimi aýtsaň. Pikirimi aýdýan. O, işlän, diňe işlän, risk edin. Täbi risk edýän adam şol şu durmuşda utýan adam, gaýtam risk etmeýän adam, risk edemek, çykdy edemek, o kellarim ýok diýen adam gaýtam şol ana kellar özüne döredýär. Şol öz gelecekki возможности öz ýatyrýar. Şoň üçin risk edin, işlän, o işiň ulugly bolsun emma. Sag bolun. Kengede men ýene bir köp sag bolsun. Neden sag bolsun aýdýar. Janyň sag bolsun. Yeni ikol bilelikde aýdym işlän. Men helam bellek geçer 2 gün gowpara 2 günde de bir alçaklyk amma değişýän, gülüşýän halkam gowar. Janyň sag bolsun. Endi näme? Oğlanlar gyýlar. Biz elbetde bir dörejilik agşamsyny şolary ýaly bir söhbetleşik geçirip bilýärmiz. Agdy bir oturup bilýärmiz. Onu biz baktı adamlar. Elbette bu zatdan arkasında da hormatly arkadaşlar gahryman serdarymyz var. Oy olan janlar sag bolsun. Tutýan tutumly işleri, tutsak işlerim rowajlary bersin. Ýurdumyz parahat, ilimiz rahat, asmanymyz asuda, halkyň ýüzüne diňe şatlyk, gülki, ýürek-ýürege o kadar sözler bilen ýüzlenýärler. Elmi dama şolary ýaly bakt burzatlar bizim watanymyzda, ýurdumyzda dowam etsin, össin, özgörsin. Mehriman tomaşaçylar geçmeli ýolun aýratdyň tomaşaçylary mense ýene bir nukta geçýän indiki gepleşikde haýsy mehman çagyrmaly. Men diňe ýazylan testirleri TikTok kanalynda okaýanlar, YouTube kanalynda okaýanlar. Şonuň üçin şu iki mehmanyň bir näçe ýazdyňyz, ine siziň maýyşyňyz bitirdim. Näme diýin, ýene bir gezek sözümiň soňuna bellek geçen açyk etim gyragrakdyr. Aşagyna men begenler oturmam şu temada ýazyp. Sanyňa sag bolsun, ýoljoňyz abat bolsun. Diňe ýylgyryň, ýylgyrsaňyz adam käçiňde peýda etkenler.